Adam ölende ýan janyny beremok dogrymy diýýä. Wada adam ölende ýan jany diýip Türkmenistan şu doganlarymyz biziň aramyzda bar ol. Biri ölende tokly öldürmeli. Ýene bir zat etmeli. Wada dykgat ediň wada öli ýaly hantama diýilýär. Ölä sadaka bermeli diýe diýen gürrüň ýok. Ýöne kitap diýýä ölä sadaka bermeli, ölä toý tutmaly däl diýýä. Biziň türkmenimiz ölä toý tutýa, şoň adyna sadaka dakypdyr. Munda-da sogap ýok. Toý diýenler näme bolýar? Toýa çagyrylýar. Adam çagyrylýar. Gün belledilýär. Toý diýenler şi. Ozan wagty ikilenji ştada birlenji güni, ikilenji güni, üçlenji güni, ýedilenji güni, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly gün belleýärsiň. Adam-da çagyrýarsyň. Şu şerigat boýunça hiç bir sogap ýok. Janly bermeli däl, beren-de bolsaň toba etmeli. Sadaka berjek bolsaň, sadaka diýerler näme? Öldürýärsiň, Bişirýärsiň, ha garyplara eltip ber. Pul ber başarsaň, muhtaçlara. Onsoň şo zadam bar ahym, biri ölende tokly öldürmeli, bir zat etmeli diýen gürrüň ýok. Şerigatyň aýtýany şi, maňa aýat düşen bolsa, adamlar maňa iýdirmeli-ow. Meň enem ölüpdir, meň atam ölüpdir. Meň gowy görýänim ölüpdir, men iýesim gelenok, meň içesim gelenok. Maňa millet gelip iýdirmeli. Neýinki millet gelip menden iýmeli ahym. Onsoň bu zatlar gaty günäkärçilik, asyl etmeli däl, gaýym durmaly inşallah.